Pakistan'da Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň gözlegi barlyk işler bilen bagly korrupsiýa ýol berilendigi aýdylýar. Pakistanyň Newit ministrliginiň binýadynaky Interstate Gas Systems kompaniýasynyň ýolbaşçysynyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň Pakistan bölегiniň gözlegi barlyk işler bilen bagly 40 milliard Pakistan rupiýasy ýagny takminan 250 milyon dollar möçberine korrupsiýa hadisasyna baş goşanlygy öňe sürilýär. Awganystanyň aşaky palatasynyň kanun çykarjylary taslamanyň Awgan böleginiň gurulşynyň ýa-da tesirlenýändigini aýdýarlar. Bular barada değişiklikde Pakistanyň Daily Times hemde Awganystanyň Pajhwok neşirleri 7-nji oktýabrda habar berdiler. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gözlegi barlyk işler bilen bagly Newit ministrliginiň binýadynaky Interstate Gas Systems ýolbaşçysynyň 40 milliard Pakistan rupiýasy möçberine maliýe korrupsiýasyna baş goşanlygy öňe sürilýär diýip Pakistanyň Daily Times neşri ýazýar. Habarda aýdylmagyna görä bu taslamanyň gözlegi barlyk işleriniň hakyky bahasy 26 milyon dollara barabardyr. Neşriň maglumatyna Pakistanyň derňi wedarasynyň bu maglumatlary boýunça derňi işini gozganyny aýdylýar. Türkmenistan uzunlygy 1840 kilometrden gowrak topuk taslamasynyň üstü bilen ýylda 33 milliard kub metr gaz eksport etmegi maksat edilýär. Bu maglumatlaryň fonuna 7-nji oktýabrda Awganystanyň Pajhwok neşri Awgan kanun çykarjylarynyň taslamanyň Awgan böleginiň gurulşynyň ýa-da tesirilmegini alada bildirýänliklerini habar berdi. Maglumata görä ýurdun ykdysadyýet ministri topuk taslamasynyň Awgan bölegine işleriň başı barada hasabat vermek üçin Awganystanyň parlamentiniň aşaky palatasyna çagyryldy. Hökümet taslama maýa goýjak sermaýaçylara garaşýardy. Geçmişde bir näçe Amerikan kompaniýalary bu taslama maýa goýmagy istek bildirdi. Ýöne Aşgabat bu teklife garşy çykyp taslamanyň Awgan bölegine türkmen firmalaryň maýa goýjakdygyny aýtdylar. Türkmenistan häzirki wagtda ykdysady problemler bilen ýüzbe-ýüz bolýar we bu taslama maýa goýmagy gyzyklanma bildirmeýär diýip Awganystanyň ykdysadyýet ministri Awgan parlamentine hasabat bilen çykyş etdi. Marynyň gök waglaryny arasalanmadyk paýta ýagy bir hepdäniň dowamyny tas 3 esse gymmatlydy. 5-nji oktýabrda Mary şäheriniň Molenepes köçesinde ýerleşýän gök waglaryň ýerdeminlerine ýerleşýän iýmit dukanlaryna ýerden sagat 5-7:30 aralygyny arasalanmadyk paýta ýagy satyp çykaryldy. Ýöne ondan bir hepde uzul 1 litr 2 manat 60 tengeden satylan arasalanmadyk paýta ýagy şenbe günü 1 litr 7 manat 60 tengeden satyldy. Alyjylardan arasalanmadyk paýta ýagynyň gapdaly bilen ýaramlylyk möhleti geçen meske ýagyny satyn almak talap edildi. Bu warada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gözlenlik şertlerini 8-nji oktýabrda habar berdi. Mary şäheriniň gök waglarynyň ýerdeminine şenbe günü ýerden sagat 5-7:30 aralygyny arasalanmadyk paýta ýagy satyldy. Onuň ýany bilen wagty geçen meske ýagyny satyn almak talap edilýär. Bolmasa arasalanmadyk paýta ýagy berilenok. 5 litrlik arasalanmadyk paýta ýagyny geçen hepde 13 manat berip satyn alyp bolýardy. Inni 38 manat bermeli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä satyjylar müşterilerden ýagyn gapdaly bilen ýaramlylyk möhleti geçen meske ýaglaryny satyn almagy talap edýär. Habarçy esasy haryda goşulyp satylýan meskeniň ýakymsyz ýysynyň bardygyny aýdýar. Habarçy arasalanmadyk paýta ýagyny 5-nji oktýabrda daň bilen sagat 5-de gök waglaryň ýerdeminine ýerleşýän sowda nokatlarynyň satyn almak üçin Marynyň uzak künjeklerinden ýürüýte gelen adamlaryň bolandygyny aýdýar. Onun maglumatyna görä daş ýerlerden gelen adamlar ýagyň bir hepde mundan ozalky bahasyny göz öňünde tutup, şol baha esasyna ýanlary bilen pul getiripdirler. Ýatlasak bir hepde mundan ozal arasalanmadyk paýta ýagy Marynyň gök waglaryna ýürüýte sowda nokatlarda ýerden 5 litr 13 manatdan satylýardy. Ýanlaryny 15 manat alyp daş ýerlerden ýag satyn almaga gelen adamlar elleri boş ýyllaryna dolanýar. Öňkü 13 manatlyk 5 litrlik arasalanmadyk paýta ýagy üçin inni 38 manat talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. 8-nji oktýabrda ýiberen maglumatyny Azatlygyň habarçysy Mary welaýatynyň bazarlaryna hususy sowdada ýumurtganyň bahasynyň 20 tenge gymmatlandygyny habar berdi. Döwlet emeldarlary bu ykdysady kynçylyklary boyun almaýar. Türkmenistanyň täze bellenen Britaniýa elçisi Aşgabatda işe başlanyna kän salym geçmänkä regionlara sapar edip Daşoğuzdaky we Mardaky studentler bilen uçdy. Olara birleşen şartda bilim almak mümkinçilikleri barada gurrun berdi.
Britan hökümetiniň berýän maglumatlaryna görä 30 sentýarda we 1 oktýabrda Aşgabatda, Marda we Daşowda Britaniýanyň çiwniň stipendiýa programmasy boýunça tanışdyrış çäreleri geçirildi. İlçi Philpott regionlarda türkmen studentleri bilen duşup bilimiň ähimiýetine üns çekdi hemde gyzyklanýan studentler birleşen şahlykda dünýä derejelerine berilýän bilim mümkinçiliklerinden peýdalanmagy hyjulanyr diýip habarda edilýär. Britan hökümetiniň Go.Nokot UK saytynyň 3-nji oktýabrda habar bermegine görä, çet gyradaky şäherlerde ýaşaýan türkmen studentleri Britan hökümetiniň okuw programmasy barada maglumat almakdan başga bu ýurdun Türkmenistanyna täze berlenen ilçisi Hugh Stanley Philpott bilen söhbetdeş bolmak mümkinçiligine hem eýe boldy. Bu saytda çiwniň stipendiýa programmasy üçin arda bermegiň 5-nji noýabra çenli açykdygy. Egerde bu mesele bilen gyzyklanýan studentler hasken maglumat almak islese, olaryň 24-nji oktýabrda Aşgabatda Amerikan ilçikanasynyň maglumatlar we serişdeler merkezinde boljak inniki tanışdyr çäresine gelip biljekdikler hem habar berilýär. Täze ilçi Daşowdaky Owaçalyk institutynyň Mardaky Energetika institutynyna çykyş etdi we Türkmenistanyň regionlaryna sapar wagtynda düşürilen suratlary öz Twitter hesabyna çap etdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy täze ilçi Türkmen prezidenti bilen duşandan soň beren maglumatyny iki ýurdun arasynda geljek bolan hyzmatdaşlyklaryň söwda ykdysady, energiýa aragatnaşyk we telekommunikasiýa owaçalyk we guruluşyk puwdaklary öz içine alýanyny habar berdi. Emma muňa garamazdan yerli synçylaryň köpü Türkmenistanyň esasan ýaşlary bilim bermek, hakyky hünärli we giň düşünjeli döwre pikirlenip bilýän kadrlary terbiýelep ýetişdirmek meselesinde ýyda galanlygyny belleýärler. Olaryň pikirçe ýurtda Sowet döwründen gelýän mezur ähmetiň pagtaçylykda ulanýan ýyda galak ziyanly praktikalaryň saklanyp galmagy, bu ýagdaýlaryň üstüne köpçülik çäreleriniň we bayramçylyklaryň goşulmagy, bilimdäki paraxorlugyň känesi ösmegi ýurdun ykdysadyýet üçin zerur bolan bilimli adamlaryň ýetişmegine uly böwet bolup durýar. Diňe ýokary okuw jaýlaryna däl, orta mekteplerde hem pul, zat we tanışlyk üçin ýokary bahalar goýulýar. Paraxorluk çağalar wagyny hem gelip ýetdi we bu ýagdaý hiç kim üçin gillen sir däl diýip adatlygyň habarçysy bilen guruluşýan ýaşaýjylar aýdýarlar.